Şugun 27 oktyabr Türkmenistanlylaryň köpüsiniň arasynda 1991-nji ýylda öz başda ýurt bolan Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň aglan edilen güni. Şeýle-de odalky eseriň düdümini her zaman Türkmen döwletiniň düýbüniň tutulan güni hökmünde ýatlanylýar. Bu tarih sene 26 ýyl soň öň hiç kimiň ýadyna düşmejek bir güni. 27 sentýabra geçirilip 2018-nji ýyldan bäri bir ay öňünden bellenilýär we 27 oktyabr güni bilen bagly taryhy wakalar metduatda asla ýatlanylmaýar. Adatlyň habarçylarynyň garaşsyzlygyň 26 ýyllygynyň bellenýän wagtynda beren maglumatlaryna görä 2017-nji ýylyň 9-njy 10-njy oktýabryna geçirilen ýaşullar maslahatyny bu tarih senäni ýütgetmek. Ýagny Türkmenistanyň ikinji prezidentiniň başlangyçlary esasynda geçirilen sport şähereti bilen baglamak kararyna gelindi. Hökümet tanqyçylarynyň pikirçe 2017-nji ýylda geçirilen sport şähereti bilen bagly uly guruluşyklar Türkmenistanda dowam edýän häzirki ykdysady kynçylyklaryň bir sebäbi boldy. 1991-nji ýylda Türkmenistan Aksioner Täzirçilik bankynyň başlygy bolan Hudaýberdi Orazowyň pikirçe respublikalaryň Moskwa bilen aýrylşan döwri bir tarapdan gaty çylşyrymly bolan bolsa, ikinji tarapdan hakykatyň odal Moskwanyň dotasiýasyna oturan diýip bilinýän Türkmenistanyň ykdysady mümkinçilikleriniň iş ýüzüne açyk bilinip başlan ýyly boldy. Adamlar, karhanalar, kolhoz bir topur guruluşuk başladı, bir topur zat satıp alıp başladılar. Komşu respublikalardan Türkmenistan'a gelip işlep başladılar. Hakikat Türkmenistan'ın mümkünçülüğünü görkezdi. Türkmenistan'ın iqtisadiyetinin, Türkmenistan yurdunun mümkünçülüğünü görkezdi eğerdi. Hakikatten şu Türkmenistan Soyuzun içinde olanda da, Soyuzun dışında olanda da eğer demlik hakikat bolan yerinde şu Türkmenistan'ın şöyle ösörtü. Yani Orazow hökümetdäki edenetlikler bu ykdysady mümkinçilikleri büçege çykart diýip pikir edýär. Ykdysadçynyň pikirçe garaşsyzlyk gaýramynyň senetiniň üýtgedilmegi odaly ony üýtgedenler üçin gaty uýat, gaty maskaraçylyk bolup durýar we ol biýalgyçlygyň ahyrynda bir gün düzeltilmegine umyt baglaýar. Onun hiç şeyini üýtgetip bolmaýar, üýtgedeýin diýsem. Türkmenistan öz täze tarihinde yurt bolan 27 oktyabr 24-nji ýylda. Ýadymyzda bolsa niýe soň bir çaýkak gördi o meselelerini. Ýöne şolum düşündi da şonu es bolmaýanlygyny. Ýöne häzirkiler şonu düşünüp, eger üýtgetseler, şo ýeni öňkü ýerine getirseler de öldür üçin gowy bolardy meň pikirimçe. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halil hem 27 oktýabry türkmen halkynyň bagtynyň çügen güni, ören uly, çuňgur manyly gün hasaplaýar. 1924-nji ýylda Türkmenistan Sovet Sosialistik Respublikasyny, ýagny Türkmenistan döwletini döretmeli diýip karar çykdy. Şol kararym türkmen halkynyň maňlaýyndan diredi. Ägir bir uly waka, ägir bir uly siýasat şäherbi. Sebäbi dünýäde türkmen az sanly millet, türkmenden has köp, gaty köp bolan ukyply milletler bar. Şolaryň döwleti ýok. Ören uly, gaty uly, şuňgur manyly gün, ol 27 oktýabrda bellenni, tarihde da hut şol günne galar. Adatlyň yerli habarçysy bu güniň ýaşaýjylaryň arasynda aýratyn manysynyň bardygyny, Lewaplaryň 1924-nji ýylyň 27 oktýabryny türkmen şerhetleriniň bellenip Türkmenistanyň döredilen güni, müňläp Lewaply özwegiň türkmenleşdirilen güni hökmünde ýatlaýanlyklaryny habar berýär. Şeýle-de Türkmen awatdaky habarçymyzyň ýazmagyna görä 27 oktyabr adamlaryň aňyna we ýüregine garaşsyzlyk güni hökmünde ornaldy. Berdimuhammedowyň şahsy başlangyçlary bilen baglykda 27 oktýabrda bellenen taryhy garaşsyzlyk güniniň 5 günlük adi oýunlar sebäpli 27 sentýabra geçirilmegi adamlarda içki gahar, nägilelik döretdi. 27 oktýabr adamlar häzirem garaşsyzlyk güni hökmünde akrar edýär. Kağız ýüzünde garaşsyzlyk güni 27 sentýabrda bolsa da adamlaryň ruhuny 27 oktýabrda müdimi ýallan ýalyp habar saýtdy. 27 sentýabr 2017-nji ýyldaky adi oýunlaryny bolsa köp adam Türkmenistany şuňky ykdysat çökünlüge getiren seni hökmünde ýatlaýar diýip radionyň Lewapda habarçysy şu ýerden habar berdi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň sosial mediada bir-birlerini
27 oktyabr Garasyzlyk güni bilen gutlaýyşlarynyň sentýabrda bellänen bayramçylygy boykot edişlerinden çen tutulsa, Türkmenistanlylaryň arasynda bu taryh senäniň üýtgedilmegini asla oňlamadyklaryň az bolmanlygy mesemälim belli bolýar. 2019-njy ýylyň 27 oktýabrynda Şwesiýanyň paýtagty Stockholmda onun urak adamın gatnaşmagyna geçirilen protest çäresinde gatnaşan aktivistleriň öňüni çeken Halmurat Söýünov şol gün azatlygy bu ýygnan şygy Türkmenistanyň 27 oktýabrda eglan edilen Garasyzlyk güni we Türkmen döwletiniň 95 ýyllyk münasibetli gurnanlyklaryny aýtdy. Türkmenistanyň Garasyzlyk güni Aşgabatda 2017-nji ýylyň sentýabryna geçirilen 5-nji Aziýa oýunlaryndan soň Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasynda tutuş halka geňeşmeden bir ay öňe süýşürilýär 2018-nji ýyldan bäri sentýabrda bellenýär.